Hemejäde salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 191-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, Aýday özüňem öýlendiňmi? Bu bölümde çydar ýaly däl täzeriklerimiz bar. Taýinmisiz? Täzeriklere başlaýynmy? Size like basyp goýurum, menem başlaýyn. Klip täzeriklerine başlaýas. Elbetde Söhbet Jumaýew bilen Jeytnurdan. Ýadyňyzda bolsa aýdypdyk, täzerikleri bolýa diýip. Ine de şo täzeriklerini taýin edip hödürläpdirler. Koyular tutup belimedin Feymedim fenme cevap derine Çekti değerlerim yeri yeten ok bilir Bakıştığımın çülmeyen denedi Önkü yanı balını Önkü yanı duyuyor. Inni gelýäs Farhat Oraýew bilen Aýday özüniň duetine. Bular klipde kadrlaryny öňünden paýlaşyp Aýday özüňi öýlenini görkezdiler. Aslında klip üçin düşülen ekeni berekella olanlar gowy pawaz etdiňiz. Sevgimi soğursun gülümüzü billah Aýday özüň eline nikahyzy billah Aýdaýyn men söýýim sana Edidim söz ber mana Meni söýjüm. Dostlar, bu bölümde dünya trendindäki stil hip-hop dünýäsinden köp täzeriklerimiz bar. Mekan MB Fit NG. Berdi himidat ay Yönü sen yok hani Berdi himidat Judoli money. Yine bir betinden täzelik Azat Dönmez Fit Aýday özüň bilýän. Şurada yaşamalım, vazgeçtim senci malım Sen sevgisi vurdum uyabat Ağır cezamın kocalarım Barcalarım yürekten yalnızım Kalınım ayda yazım Bilyen Seni söyyanemi Bilyen Bu hepde täzeriklerimiz diýseň bet bollay. Ine de ýene bir täzelik pop aýdymçy we rapperdan Fit Dizet bilen Meylis Halbaýew. Gitme gel gorsaga ur, sen günäkärdi yalan bolsa da çyn bolsa da bu. Ertir olmasyn bugün sen ýoklugyňda gerekden. Sen tapylmajak hazyna ýöne mene merkimden. Ýene ýüregimiz girdaplarda, biz ikimiz ýatyp Bu hepdedäki iň gowy duetlaryň biri Firuza bilen Laykone. Meselemi? Onu biz pişireli ten iyi. Döne ay kadarların gomi. Onu sazlamak mesele mi? Mesele değil, mesele kendini, mesele değil, mesele mi? Mesele değil, mesele kendini, mesele değil. Kakış Amandurdiv konsert versiyon kliplerini hödürläpdir. Zübeyda Alma yana kumay gözünü Zübeyda Alma yana kumay gözünü Zübeyda. Inni gelýäs Halkaýdym Time Hemra Recep dogrusy. Barjy görmek haýyl boldum Hin meni daşdan dogrusy Hin meni daşdan dogrusy Aslında bir klibi iki gezek agzap geçemzok. Ýöne hem klipde hem aýdymda Jeytnur bolan üçin agzamasak bolanok da. Şu ýerde salgysyny goýup geçen Hökman görüň. Her ýerde kenede soranım bolanmy menden gune kimde gune senne Öwreşdim her ýerde senin ýalanyň barışla diýen sözüm Rasim Geldiýew Mähri Gelinim bolay. Yazın yüreğime sen yarın güllese. Bugün sen gelinim bolýan ellerimden öpýän nikah yüzüni sana dakyan Resul Sahatow Söýgün gizleýänmi? Geçmişimi, geleceğimi, göz yaşlarımı, gül kulemi Belki meni ağlayanmi, şunu sevgimi gizleyenmi Geçmişimi, geleceğimi, göz yaşlarımı, gül kulemi Belki meni Maro täze aýdym hödürläpdir, Yaralama. Yaralama, seni unutmalı mı? Yaralama,
gowy aýdymyz Baba Araşew Yalvarýaryn gitme. Yalvarýaryn gitme, gitme, gitme. Yüreğimi yakma, yakma, yakma. Duygularım sende, benim barım sende. Berileme yarım koyuverme. Inni gelin Kerim Halydan Tire Parazlyk hakynda goşgy dinläliň. Planylardan bolsa, plany hillerak adamdyr öze. Oturulşyklaň berinde, oglalaň aýdan gürrüňinden. Dosty saýlamadım belli bir sortdan. Dostlar, Azat Orasowyň ogly Ahmedi köpüňiz tanaýansyňyz. Tanamaýanlar Ahmet Orasow aýdym aýtdy we täze aýdymyndan bir bölek TikTokda paýlaşypdyr. Aydın sıçratere, tanset taklandı batere. Aydın sıçratere, tanset taklandı. Batte batere, batan batere. Toverelik, toverelik. Zaryat verelik. Dostlar, inni gelýäs köňleri ýatlaşarjymyzy esti bilen berdibi jana. Ayğıyız, bol çekip berdiğime maňa. Başsavırda tödürleyin häzir saňa. Öňüzde näme? Halalih daňa. Tanset baly, tanset jana. Dinle meni sen eýteri zadım belesim gelýär. Näme seniň adyn tansyňy ediber. Pes etme badym, ýene maňa ýarady sen başga zatym. Sen maňa wagt ýylgyrýan jana. Glaşyň bilen bol meni bagla. Bilece bol goşulaly biz sady. Tanset baly, tanset jana. Jana. Tanset jana, dinýäňe betini sana. Tanset jana, goşuny ýere gitme. Tanset jana. Ýene bir köňleri ýatlaly Fahy Dursun Garajaýewa garaşýan. Mehribanım seni güzel mazgalım. Canım diyen sözlerimi garaşyan. Basmak için kalbimdaki kahraram. Canım diyen sözlerimi garaşyan. Basmak için kalbimdaki kahraram. Canım diyen sözlerimi garaşyan. Inni gelýäs tesirleri okamalşajymyza. Ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Tama telefon hyzmatları. Salam, men birinji. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Berekella. Enniki tesirimiz Perhat Cemallan. Menem bir saparjy okay how. Näetdiň aýmany Altyn Cemal. Ana okudum Perhat Cemal boldumy? Köp sag bolun ýazan tesiriňiz üçin Perhat Cemal. Inniki tesirimiz Atamurat Hydyrow. Birinji kadrdan like koydum. Hemişe owadan we bagtly bol. Köp sag bolun, minnetdar. Yine bir tesirimiz Arslan Kurbanow. Salam, Tama Media tügeleme go alyp barýaňyz. Bizim täzeliklerden galmajak bolup seretýäs. Rossiýada okuyan ähli talipleriň adyndan siziň işiňizde üstünlik dileýäs we Voronezh şäheriniň bugunyň talipleri çaw. Köp sag bolun. Bizim daşary ýurtda okuyan ähli taliplerimize salam ýollaýas. Okuwuňyzda üstünlik. Inni gelýär soňky tesirimize Cryptoscalping. Kewlek aýdymy eşdip ularlyk biz ýawapda trend bolly wagtynda, hawa wagtynda trend bolan aýdymlaň biridi. Dostlar, bu bölümde pop we rap bilelikde bir giden täzeliklerimiz bardy. Siz haýsyny haladyňyz tesirlerde belläň. Ona näme dostlar, şeýerlik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Iň esasat näme? Özüňize gowjy terediň. Inniki bölümde görüşýänçek hoş, sag bolun. Ýadymdan çykypdyr. 3-nji edäm aýdyk geçen Jeytnur bilen söhbetiň täze aýdymyny hökman görüň. Kliplere başlaýar. Elbetde men taks pulum ber özüm. Neler taks pul? Daşlar soğuk ben taksam. Gelin bir taks pulum ber 75 TL. Gelecek diýdin mi? O diýdin? Men sana sonra aýtdym. Ýok, jaňa aýtdym men sana. Näme diýdim taksda gel diýdim. 75 TL. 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 75 TL.
Taksida gel pulum. Yok, taksili gel pulum verecek değilim. Deydin diýen. Indi gelýäs Farhat Oraýew bilen Aýda özüniň duýy. Aslında öýlenmedi. Näme diýjek? Näme diýin? Näme diýjek? Mekanma böyle näde? Sen taýman geldin mi? Vay. Hawa. Malum taýnan gelim. Boldu sabah. Hawa. Elim alyp çykyp durşum şu. Meselem. Yok kodaýtja dämi? Mesele del. Mesele mi? Mesele del. Tire parazlyk. Aynen özüň leprav işleýär ýa. Hiç koyma. Ermet aýdyn. Tanıyansyňyz, tanamayanlar Azat Oraýew, Ahmet Oraýew aýdymaydy. Täderiklerden habarsız